Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň hem de hormat prezident boldy Arkadaly Gahryman Serdarymyň taýtyl tagallalarynyň netijesinde hususy ulgamy berilýän ýygy gollaw babatda telekeşir üçin dürdülen ýeňillikler diýarmyň Liverpool aýtynda özüniň aýdyň beýanyny tapýar. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeşirigi ösdürmekde alınıp barlaýan döwlet siýasatyndan ruhlanyp, uly zähmet üstünliklerine beslenýän hususy önümçiliklerin hatarynda Vilayet merkezi Türkmenabad şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň hemde partiýasynyň agzasy Titi Halit nişanly suwunumlar hususy kärhanatyna görkezmek bolar. Bu ýerde sargytlar boýunça meýwe tagamly sowuk çaýdan hemde dürli alkogolsuz içkilen jemi 8 görnüşe taýýarlanyp, ýarym litr ölçegdäki gaplara gaplanýar. Önümçilikde taýýarlanýan limon hemde şetler tagamly sowuk çaýlar hemde ölçe tagamly alkogolsuz içkiler müşterilerin uly höwes bilen satyn alýan islegli harydyna öwrülýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Hytaý Halk Respublikasynyň kemir enjamlary ornaşdyrylan önümçiligiň her günü suw önümleriniň 36 000 gabyny gaplamaga mümkinçiligi bar. Önürlün önümleri ýurdumyzyň çar ýanyny sowda nukatlaryny bökdenişde urdylýar. Önümden hiline bildirilýän berk talap önümçiligiň sağlaşyny hemde kabul edilýän sargytlaryň ýyl saýyny artmagyny üpçünedi. Hususy kärhanada 30 uly işgär zähmet çekip, olaň aglabasynyň ýaşar bolmagy buýsandyrjy ýagdaýdar. Hususy önümçiligiň adbir işgärleri ajaýyp zamanamyzda telekeşir üçin dürdülen giň mümkinçilikleri, ýerdarly döwlet gollawlary üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň hemde hormatly prezident boldy Arkadaly Gahryman Serdarymyň egselmede alkyşyny şuňgur hoşallyk sözlerini beýan edýärler.